Alyan gıydamyň belaýy alasan. Yo almajak bolsalar näme söýüşýärler gelnije men düşünemem. Maraljan döwür şeýle nirde oklap börsün. Dün toýa gitdim ben. Ýöke giden toýum kimiň toý diýip bir sora. Joramyň söýgülsiniň toýuna gitdim. Joram bir oglum bilen söýüşýär 3-4 ýyllap. Sen dur meni löýün Leyli Mecnun bilen söýüşýär ikisi. Oglan aýtman birden öýlenýär. Bu gıýdyňam bu zatlardan habary ýok. Oglan öz diýänçe ejetiniň hakatynyň diýen gıýdan almaly bolupdyr. Bu gıýdan meni eşitýär, ýykylýar, maňa jaňatýar, maral gaýrat et. Toýlara ken men toýuna gitmesem bolanok, ýanym bilen ýollaş bolýar. Indi meni hil bir mertçe görýär-de. Menem gidäýmerin meň bilen. Bardyk gıýz bilen oglandan öň bardyk oturduk. Gıýz bilen oglan girdi. Wal soýnadylar. Joram ağlar ötdüm. Ağlaman mertlerçe şol ikisini gözüm bilen görýänçem çykjak gelip oturdy. Oglan bilen gıýz girdi. Ejet hakat bilen surat ölçüşdi. İyi çötüyen bir taraftan joram yok yanımda. Oğlunun yanına var suratı düşüp görmem bilen selfie düşüp otuyor. Son gıydın yanına var alga bardım idinden gel oturalım. Gıydın yanına var bu näme diýipdir. Indi bular 3-4 ýyl söýüşen soň kiret ýa gıydının ejetiniň hakatyny alyp beren gıýdyr ötýär. Alyan gıýdanmyň belaýy alaken. Barypdyr da gıydın gulagyny siz meni ýadyňdan çykarmaň bidenni 3 bolup ýaşaýanlar diýip. Ýa-ni şonu spesialny şonu ogluny iňňäň üstünde oturtmak üçin etdir. Aslynda ýöne joramdan men soradym. Bolly men indi maňa mundan naňar gerek geldi diýeni. Şol oglanyň iňňäň üstünde otursun diýip toýuny bulaýynam dälle meni şeýitdiler bolmanyň soň toý günleri bar men şol şaýat bolaýyn gözüm bilen göreýin diýip bardygy bolupdyr da. Indi alyan gıýdyr adaçygymata gözü gaş çekiler nastranyýasy gaçar. Ýok, alyan gıýdam ondan beter. Sen diňe arzuda bolarsyň diýip maňa jogap bermezmi? Vay be, olama belaýy aljak. Alyan men oňa şok geçirjek opdum. Oňa idwaýyny şok geçirdim. Zordan meni süýräp aşak düşürdik. Oğlanyň dostlary gelip gıýdy toýdan çykarjak bolýarmy? Bu gıýdy görüli 3-4 ýyl söýüşen, buň bilen bilen näçe wagt gurulaş geden ol. Şo zatlary bilip öýlenýän oğlanam şoňa gıýnanmanam, dostlaryny çagyryp şonu toýdan çykaryň diýip, şoňa toýdan çykarjak bolup her kelek bollar men zordan süýräp ýalbar ýakar bolup. Ýöne gıýdyň oğlanyň ejesem, kakasam serede otýar, tanaýarlarym. Tutuş tokumy gıýdy dostlaryny çel tanaýar. Oğlanyň tutuş garnaş dogany we gurlaşan gıýdym tanaýarlar. Ýöne Kak bu da tanamayan ýalak bolup şeýle bir ssenari oynadylar. Men bu gıýda göwnüm agyryp, zordan apyk gaýtdym. Almajak bolsaň, bir gıýdyň bagtyny şeýdip ýatyryp söýüşip, iň soňunda başga ýerine almak gerekdimi? Vay Maraljan ýerde beýdip gynanyp börme sen gowy kurtölümüz bar edi daýtyp ber patpişiklenmede. Ay şon ýaly diýjek bolýan zadym, söýüşip almalymy ýa söýüşmän ejen hakyň diýen gıýdyny gön gudaw edip almalymy meni düşünemem. Ýöne patpişiklenmede soraýyn. Sizem kommentariýada bellem. Bu ýoksa da kurtana maýdaýyn şu wagt awgust aýynyň 15-nä çelli bize ýazylyp bizden 6000 manatdan geçip fata alan gelinlerimiz üçin odan kurtalardan 10 günlük kurtasını şeýle sowgat berýänler ýany bilen fatasynyň ýany bilen gelinje hakykat olan gelinjigi başga birine äre gaç gideýdir. Hasab edeniň de lisep edeniň diýýän hakyky zat eken şoň ananaýdym. Maral problemaň oturmaday seňem näme bolunny? Geçengedeki gelen klientler ýadyndan çykanok. Allah näme toýu diýip toýu çık gitdiler meni ýyzlaryna seredi galaýypdyrmy oğlan? On ýalak yer tapsa benem gitjek. Ola şeýle ýöne. Ýagyp ýüpek giydirjek yer, gow ýaşajak yer meser etjek. Ola hakyky ýöne. Näme bolany giňişleýin gurrun berde klientlerimizi patpişiklenmedi, tamit etdirip oturmady. Olara da gurrun bereýin. Karaçy arada bize bir gaýnanysy bilen gelinjegi geldi. Gaýnanysym gelinjegi bilen gelip iň gowy fatamyzdan saýlap, gowy edip primerkasyny zadyny edip gelinjegini Allah näme edip gelinjegem ol barýan oglan bilen telefonla gurulşan bolup, kirdeşen bolup, bir kelimenem ay bular ýaman bagtysym ýa, ýaman gowy toý etjek, barýan ýaram ýaman bagatysym ýa da ay gatow ýere barýan eken bu gyzat diýip. Daşyndan höwes etdik de hemmemiz primerkasyny edemiz de şo goýdum. Soň gaýnanysy jaňatja bir hafta primerni 10 gün geçen soň gaýnanysy jaňatja men häzir barýanlaryň ýanym bilen başga bir gıýda etken, öňküje gıýdymyz äre gaç gitdi başga birine, aljak ikinji gelinimiziň ýanynda liýsindat gurulaýman diýip bize jaňatja. Menem giň alyp, indi pikir etýän gelip häzir başga fata saýlarlar, başga koýuna galyp giderler. Pikir etdim. Geldi, birinji gelinine saýlan fatasyna primerka edip şu öňkü fata gıýdyň birinji geliniň saýlan fatasyna, şu birinji geline alan çysloda, birinji gelinine saýlan restoranynda hemme zada kak poложено bolan ýaly ýöne gıýdy çalyşyp ikinji gıýdy täze gıýdyna oturtdylar.
O goýdam şo zada razy bolup, şo birinji gyzyň saýlan geliniň fatasyny giydi, şoň primerkasyny etdi. Begenli soň oglun şo toý günleri gelende oglun bilen gyýyp bagtly. Hasab edeniň däl, nesip edeniň diýen hakykatdan hem şoňalyklar bolýan ekeni. Şoňalyk durmuşda, şoňalyk situasiýalaryň bolýanyny biz öz gözüm bilen şaýat bolum. Oglum bilen gyýyp begenip bagtly kapydan çykyp gitdiler bizem hemmäme ýyzlarlar ýylgyryp çyksaýat galbal bolduk. Näme diýeň, gyz bilen ogluna bagtly bolsun. Ştaýdan gaçkydan gyzdan bizi görýän bolsa, oňa daýdaýyn gülüm senen bagtly bol. Şeýle bir ýagdaýa düşdüm. Şo ýagdaýda özümi ýygrynyp gitdim. Menem TikTok görýän, oturup sowdagarlaryň goýan reklamalaryny görýän, goýan haritlaryny görýän, indi şo goýan sowdagarlaryň içinde birini gowy goýan haritlaryny görýädim, hemişe TikTokda görýän, näme gowy görýän, şoň gowy batlar satýar. Ondan şonuň reklamasy öňümden çykdy, ulus gitge dip durakany, menem şo gitgeden peýdalanaýyn diýdim, özüme gerek batlamy alışdyraýyn diýdim-de, şoň magazyna bardym. Magazyna bardym bolyn, satyjylar bar ekeni, salamlaşdylar, olar güler ýüz berdiler, menem zat saýlap durýan bolyn, aňyrdan hem özi geldi. Onuň aňyrdan özi geldi, salamlaşdy. Oňa salam diýdim bolyn, ýankyň ýüzi gözün bir görseň, ha. Bir ýüzünden 2 kilometr näýlikden bir ýerbet bir agyr näme aslara şolar ýalak ýank adam bilen gurleşmän. Men oňdan gurleşjegem bolamak, men oňa Hudaýyň salamyny berdim, salam diýdim bolyn. Ýüzi gözü bir hili ýanky o duran görgüllere mara zat alyp duranlara mara salam bize like basýas, size gollaýas, gowdat ýazýas, size zat diýär, gowdatlar diýerler bolyn. Edem bol ýanky. Menin ne diýjek bolanym, agay bir 5 gün TikTok'a çykdyňyzdan mara sowda edýäňiz 5 gün magazynyňyza adamlar gelýär, bolanmoşyňyz näme käbirleriňiz. Bir hili bar, şo magazyna baranmy, özüm ýygrynyp gitdim-de, bar näme üçin şo magazyna baryp men näme üçin diýdim şo magazyna bardym, kan diýdim özüme. Bir zat ýatdan çykarmaň, sowda diýilýän zat edersiňiz, ha 5 günlük galarsyňyz. Altlanjy gün halka özüň ýygranyrmy gataň satdyr durmuşda. Olar ýalak bolmaň, hemişe pespäl boluň. 5 gün TikTok'a çykdym, tanalym diýip özüň asmandan atyp o nimeden görkezmek hokman näl. Birazajyk spakoýnja bolmagy kadýan mene. Bilemok siz näme pikir edýäňiz, ýazyn kommentarda. Mene gaterwet boldum şo ýagdaýda. Indi ay bolä bähbet bolsun odatlar hakynda gurulanan aýdyp geçeýin içimde galmasyn diýdim-de. Indi mähribanlar şolak sowda edýänler, kim sowda edýän bolsa, başda başlanan bolsa ýa öňden mer sowda edýän bolsa, köpüňiz menden kargony soraýaňyz da kime getirtdiň, Hytaýdan nähil getirtdiň diýip soraýaňyz. Şuna Nur Kargo badyr. Ha Nur Kargo ýüzüne skrotuny goýup geçip 724 ulgamda bolýarlar. Çalçak dastavka etýärler, getirip berýärler, hem nadjojna adamlar. Arkaýynçylar bilen habarlaşyp bilýänsiňiz, Hytaýyň islenlik toçkasy, islenlik harit, kowuş bolsun, şypyk bolsun, aýal eski gurup bolsun, tapawy ýok. Lüboy zady kargo etdirip bilýänsiňiz. Birazajygam pesperlik arzu edýän käbirlerine. Sag bolun hemmäňe.